Akademiýanyň 8-nji bölüme etjen ýalňyşmasam. 8-nji bölüme hoş geldiňiz. Bu bölümde hiç ýeri islet ýazjagym, hiç ýeri näme zat etjek. Şu an näme sagat 1:20 1:30 habar bar. 1:30 näme habar bar. Şoňa şu tün şoňa çen aýtjaklamy. Häzir şu video psihologiýa we duýgy kontrol barada bolýar. Indi psihologiýa we duýgy kontrol. Esasy diýilgany siz indi men trading barada size öwretip bilýär üç zatym barmydy? Bir indiki videoda fon näde bar bilýän, fon näme şolar düşünürjek. Bu videoda da prosto istihalka girene nähir bolmaly, näme şonu düşünürjek. Indi şu an indi demoda işlep başlap bilýän okuwçylaryň köpüsi işlepdi. Hatta real pullany işlep başlanyňyz amma gaty begenen Allahyjan gaty köp kazanç nesip etsin. Gaty köp payout nesip etsin. Indi sizden şu real pullany işlep başlanyňyzda edil demoda ýok bir real pullany işlep başlanyňyzda bolýan zat şu. Siz haçan real pullany işlep başlaýanňyzda sizden belli bir zat bolýan take profit öňe demoda işlemekdiňiz take profit goýýaňyz, stop loss goýýaňyz, limit goýýaňyz ýa-da сделка girýäňiz arkaýyn çykyp girip bilýäňiz. Ýagny özüňiz edäl, ýagny gyzyk gyllar şu сделкanyň take profit bolmagy ýa-da stop loss bolmagy sebäbi demo şotda juýuňdan çykanyk, juýuňa girenok. Bir peýdasym ýok, ziýanym ýok gözümde. Şola ýarak bolýar. Ýönüm indi sen real pulla işlep başlamadym. Şeýle bolýar. Indi beýniň hakyky pullugyny bilýär. Şu taýda meselem siz diýil fon alyňyz ýa-da $100 bilen girdiňiz. Häzir plança stop bolsa şu $100'ın 50'e düşýärini bilýär. Indi beýin alada duýgy psihologiýa tarapdan sizi zorlap başlaýar diýelim, ziýan etip başlaýar sizi. Indi şu taýda näme etmeli? Birinciden şunu düşünmeyin. Demoda işleýänler bar. Demoda işleýän bolsaňyz şeýledim. Günni diýmän ýöne opşy özüňize limit belläň. Plançadan plança. Ya $50 açın, şu $50 500 ya da 5.000 yetirecek kolum demo şoda açıp ya da $50 açın, şonu 100 sani sizde kaçacak kolum. 100 sani. Niye bunlar 100 sani olmalı? Öyle 100 sani 50 sani tapağı diyor. Men demo şoda başlandı. Şunun 2 yılın, 3 yılın, 4 yılın yazma şunu tolu. 4 yılın ötken. Şu vaktlarda demo şoda başlandı. 100 sani size kaçıptım. 100 sani. Men isleýänim ne take profit bilen gyryklanýan, ne stop loss bilen gyryklanýan. 100 sani сделка açýan, o da şeýle. сделка girmeden take profit stop loss yerim eňinden belleýän, onuň bir depterime ýazýatmış olary. Plança yer, plançadan plança, long taraply сделка. Näme göre girdim? Meselem order block mu supply demand mi if we game. Şu an belleýän näçe prosentini alýan. Şu сделкanyň take profit boljagyny ýa-da stop loss boljagyny. Meselem take profit bolmagyny 60% bilen ýokurdan alýan bolsam, şu сделка giýer. Hakyky bolýarlyk öğretýärdim ýöne. Şonu plança pula ýetirmek ýaly pikir ýokdy kellemde. Diňe 100 saat сделка açsam real pula geçýär ýa. Indi şu näil boldy? Şu 100 saat сделкада şu $50 gitti. 5.000 aňyrtyna gitti. Onu men şu togrup bir da pul dol ýazmaşyň ýöne. Men prosto hiç ýyly näme diýjek bolam düşünüm, hiç ýyly dadym ýok. Ay şu men plança gazanaýyn ýa-da şu plança ýetsin. Ola ýaly hiç ýyly plan bolmady kellemde. Eden dadym diňe sizde kaçmak, yapmak. Strategiyam görýän şu taýda haýsy strategiýa bilen girip bolýar. Order block mu, if we mi, supply demand mi ýa başga zat mi? Belleýän order blockdan girip bilen order block limit okleýän, take profit stop loss belleýän, çykýan. Şu nämäni getirýär aýdaýyn. Dünýäniň bir uly derejeli bir universitetine görüpdim. Uly derejeli bir universitetde ady ýazmaşyň Harvard mı näme şu ýa Harvard ýa-da başga bir universitet. Şu universitetde şunu analiz etýär adamlarda. 200 tane adam alýarlar. Adamları 2'ye bölýärler. 100 tane adama sen plança
näme ylgamaly kilometr diýelim. Plança kilometr ylgamaly. Onuň eýlik 100 kilometrede sen ylgap bildiňçe ylgamaly. Ýagny keýp edip, keýp edip diýelim, öz issegiň bilen ylgap bildiňçe ylgamaly. Ne bir limit goýýar, ne de bir zat goýýar, ýagny netije goýýar. Hiç netije ýok. Sen plança ylgamady diýenok, plança ylgady diýenok. Ylgady, ylgap bildiňe. Indi başdaky 100 sany grupdaky A gruppada şo plança kilometr ylga diýilen gruppa belli bir kilometr ylga bon çok gelir. Näme üçin täze kellelerine näme o? Men 10 kilometr göl ylgamaly. Indi şonu düşünüp beýin näme etdi? Meselem ýerden bäş turjak diýip özüňde söz berdiňiz diýelim. Turup bilýärmi? Turup bilmeýärmi? Siz diýeli günni 10 turup öwrenmiş bolmasaňyz, eýýem 5 turmak siziň gözüňizde korkulu bolup başlaýar. Beýniňizde ta onu öwrenşmedik, beýniňiz oňa wapşe taýinler. Onuň siz nähilýän netijeden kopýaňyz, ýagny netijeden kopup diňe hatyjany berýäňiz boldy. Ana siz profitable trader bolmagy ilkinji adymyňy atýaňyz. Netijeden kopmaly bu işte. Palanca $1000 kazanaýyn, palanca take profit olaýyn, palanca stelkam kazanjy bolsun, olaýaly garaýaňyz batýaňyz. Batmaýaňyz bolýan ýöne nähilýän minus çykýaňyz. Sizin etmeli zadaňyz prosto belli bir strategiýaňyz barmy? Belli bir risk görüşiňiz barmy? Her stelka diýeli 1% ýa-da 10% aralykda girýäňiz diýeli. Onuň strategiýaňyz bellimi? Boldy. Indi sen grafikany açýan, teretýän. Nereden stelka girip bolýar? Nerede order block bar? Nerede supply demand bar? Nerede IFFG bar? Belliýäňiz, nereden stelka girip bolýar? Belliýäňiz strategiýaňyz, alýaňyz, ulanýaňyz, take profit olmagy aly dediňiz o, stop bolmamaly dediňiz o. Etmeliňiz, etýäňiz, şo şeýle eýle beýle şo gitjä dowam etjä. Şu öňfer görüň, tırnajory gatdaýanlar bagulsa bilýändir. Belli bir figura ýasajak ýa-da belli bir derejäge ýetjek diýip bir tırnajory gatnap başlasaňyz şondan çaltsa goýaňyz. Şondan daşlaşýaňyz, şoňa gidesiňiz gelmeýär. Sebäbi ýam kelläňizde bir ullakan bir zat bar, plan bolsa, plan derejäge ýetjek. Ýöne siz prosto wagtym geçsen diýip gitdiňizde şu tırnajory, ýagny kelläňizde hiç bir netije ýok, plan ýok, zat ýok. Etmeliňiz etdiňizde şu bire diýeli figura ýasamak üçin gitdi, bire prosto etmelisin etmek üçin gitdi, ýagny tırnawak etmek üçin gitdi. Indi figura ýasamak isleýän adam plan bir zat bolsa ýa-da, ýöne etmelisin adamam şu ikisem eýlin bile şu figurany gazanýar. Siz bedeniniz ýada çyksa, bedenin miýsalaryny ýada çyksa, miýsa güýçlenip gitdi. Eýle beýle ikisem şu figura ýetdi. Ýöne bire plan boýunça gitdi, bire plansyz gitdi. Plansyz diýen men beýtip baram. Kellen keypine sdel kaçmak diýilen zat däldir, ýalňyş düşünmem. Ýöne diýjek bolýanym, netijeden kopun. Netijäni diňe ýoly öňserip gurun. Habarama aýdylana. Netijäni prosto nämeden şeýle gurun, pul hökmüne gurma. Ýol hökmüne gur. O da näme diýmek? Indi bilen bir netije goýjak bolsaňyz, siz pul hökmüne gursaňyz ýam kelläňizde diňe pul bolýar. Onuň diňe take profit aly dedik gelýäňiz, stop bolmaýan diýip dedik gelýäňiz. Onuň stelka ir girýäňiz, git çykýaňyz ýa-da ir ýapýaňyz, her türlü pok etýäňiz. Şoň üçin näme etmeli? Etmeli. Edip biljek zadyňyza başynda şu aýdyşmaly, daşlaşmaly netijeden. Opşman netije, hatyje, wapşe kellänim agyrtma. Siz prosto ýol öňserip gitseňiz, ýol has gyzykly bolýar. Ýol öňserip gitseňiz, netijeden daşlaşýaňyz. Netijeden daşlaşmagy aýdyşmaly gon profitable bolmagy agza bolmagyňyz ýaly gurdat. Diýjegim şol. Netijeden daşlaşyň prosto. Plança take profit olaýyn, ýa-da plança winrate ýeteýin, ýa-da plança pula ýeteýin diýmem. Plança stel kaçaýyn. Plança tecrübe gazanaýyn diýip. Trading prosto bir Türkçe'de yetenek, yani
başar boljak zat. Indi şunu öwrenýäňi-de, şu işi öwrenýäňi-de bolly siz hökmani şekilde pul gazanýaňyz. Esasan eliňizdäki pula görä gazanýaň. Meselem biri $5.000 bilen $50 gazanýan bolsa, biri $50.000 bilen $5.000 gazanýar ekejesi ýokdy. Trading'in diňe bara başaryp boljak dagy tehnik analiz diýilen zat, tehnik analiz anzat. Erkek ýaly anzat 7 bölümdir. Näçe okuwçyma men tehnik analiz öwredip bildim. Şu wagt gazanýanlaram bak. Teknik analiz kyn öýdüp doldurarlar. Ýöne kyn-da. Indi teknik analiz diýilen zat kelläňiz agyrtmak gerek, esasan duýguňyzy kontrol edip gelen, psihologiýaňyzy kontrol edip gelen. Günne bara belli bir limit, limit diýenim näme? Günne men maksimal derecede 3 saniye ýa-da 4 saniye izdiýal kaçýan. Maksimal derece. Käbak 5. Ýöne ondan kän izdiýal kaçmaýan. Belli bir hatta şu trading'e başlayan adamlar diýen şu günne özüňe 2 tane trading etme şansy ber. Yani günne özüňe 2 sancak izdiýal kaçma şansy ber. Şondan aňyryk geçme. Indi näle bolar aýdym? Adam özüne limit goýar, beýni şonu gün kabul etýär. Beýniňiz bara hemme zat kabul etýär. Beýniňiz siziň niýetiňiz bilen, siziň islegiňiz bilen gyzyklanmaýar. Düşünjeleriňiz bilen gyzyklanýar. Agzyňyzdan çykýan sözler bilen gyzyklanýar. Şonuň üçin beýniňize limit goýmagy, indi beýniňiz näde düşünýär? Günne diňe şuň diňe 2 sancak izdiýal kaçyp bilýän, şondan biderek izdiýalkalar giýjekkä, overtrade etjekkä, reverse trade etjekkä diýip edip bilmeýän. Diňe 2 sancak izdiýal kaçyp bilýän. Onu o 2 izdiýalka limitini düşünüp durýar, beýle prosto biderek setaplara girmeýän. Biderek analizler etmeýän. Ýalňyş ýerden girmeýän, ýalňyş ýerde çykmaýan. Düşünüň, özüňe şuraya limit goýan, puldan aýrylan, puldan syýrylan, pul eýle-beýle gazanýaňyz. Siz tejribe gazanmagy ösüberin. Tejribe gazanansoň pul eýle-beýle gelýär. Tejribe gazanansoň pul mesele däl bir işte. Trading bara prosto durmuş bermeýär. Gatul dereceli gazanç we gaty alkaýyn gazanç berýär. Prosto oturan ýeriňizden, öýüňizden, islenlik bir ýerden. Telefonuňyza açýaňyz ýa-da planşetiňizi açýaňyz ýa-da kompýuteriňizi açýaňyz, gazanyp bilýäňiz. Şuraya hiç başga bir ýerde ýok. Söwdada var ýa Söwda öz serpdirmeli, oňa kelläň zat. Bu da şuraya ýöne näleýin edil dropshipping ýa-da alyp satmak ýarakda. Bärde siziň ne müşteri gerek size, ne alyjy gerek, ne näme produkt gerek ýani satmak üçin birde. Bir wagtlar Söwdada gördüm ýadyma düşýär. Indi trading dünýäniň iň aňsat pul gazanma stili. Ýöne kyn bolmuşdy. Yani esasen bara men şuly işte, men şu psihologiýasyny kontrol edip bilýän, duýguny kontrol edip bilýän, pulny ýitirip durka özüni kontrol edip bilýän adamlar görýär. Trading'e näme başlady osy. Trading etip başlady ýa-da özüni kontrol edip bilýän adamlar üçin gatow iş bu. Özüni kontrol edip bilmeýän adamlar batýa diňe bu işte. Özüni kontrol edip bilmeýän adamlar batýa. Batýa diýmän ýöne bir netije alyp bilmeýän armany. Özüni kontrol edip bilýän adamlar netije alyp bilýär arkaýyn bärde. Şondan özüňi kontrol edip biljek bolsaňyz wagtyň we özüňi kontrol etmeýän beýle doğuşdan gelýän zat-da. Menem bir wagtlar çala bir zatda bir hili psihologiýa oýnap duýgumy kontrol edip bilmän gerýän wagtym bady. O doğuşdan gelýän zat däl ol. Adamyň doğulşundan döreýän zat däl ol. Şonuň üçin prosto edin. Trading edin. Tejribeňiz ýerine gelýär. 100 sany izdiýal açyň. Ondan şu $50, $500 ýa-da şu $50'dan başlap 100 sany izdiýalkany tamamlaýaňyz, ýam düşünýärsiňiz. Çyndanam men ne bir zat çala bir zat diýip psihologiýa näme ütgep başlaýardy, duýgumy kontrol edip bilemokdym zat diýip başlaýarys. Men inni arkaýyn izdiýal kaçyp bilýän, dogry wagtda giyip, dogry wagtda çykyp bilýän çuraýarak görýärmi öwrüňizde? Täze çyndanam şu esasy zat şu tejribeni gazanyp bilmek, şu tejribeni bize şu zat berýär. Ýagny $50 bilen demo shot açyp 100 sany izdiýal kaçmak. Mene zat demo etmek gerekkä?
real pul bilen etseniz bolýar. Esasen men şu an sizde kaçamda şeyini göstereyim. Sizde açımını minus olup durun, plus olup durun, bir şey kızık kılla. Yani 3 köşk minus olamak bir şu başka 3 köşk minus yok. Yani minus olup durun, plus olup durun, bir şey kızık kılla. Kıyıska çaydan min üçün şu an alam fonumu yani şutaydı bir fanda trader'dan fon aldım. Şu fonun kıymeti yok veya men fonu yitirenpen yer alıp bileceğim bilen. Bir Türklerde Arhan diýip biri bar, Arhan, Bayhan binämi. Şonuň bir videosy bar. Videosynda şeýle diýär. Men niýe bäzan dostum bar diýär. Bäzine de trading konseptimi, sizerki açyşymy, strategiýamy hemme zatyn düşünürdim diýär. Ve şolary fon almalaryny teşvik etdim diýär. Olar öz puly bilen çykaryp fon alýar bäzan. 4 hemmese bir derek sizerki kaçýar diýär. Täze de nolan maşanada. Hiç zat düşünün, hiç zat bilen, hiç zat bilen. Ondan şu beşinin niye dörtsü bir yerlerde işleyen, bir şekilde cüýtüne pul giýen, yani diňe tradingden ýaly eýle beýle başga öwede işlerinin pul gazanan adamlar diýär. Ýöne şu dörtünü hiç ýyly ne revenge trade edenlerini gördüm, ne over trade edenlerini gördüm, ne de duýgusyny, psihologiýasyny daýylanyny gördüm diýär. Ve olar şu fonu ýitirse gynanmaýat diýär. $30 öwlet üçin hiç zat diýär. Gitse $20 biljek puly diýär. Ýöne bir dostum bar diýär. 3 kuruş gazanýan puly ýok. Ýagny gen gazancy ýok. Şu trading hakyky etjek bolup, ýagny ýekije soňky puly bilen etipdir, alypdyr fonu. Revenge trade, over trade, psihologiýasy bozulyp, duýgularyny kontrol etip bilmän näçe sany minusa gidip stop edip fonu ýarypdyr. Fonu ýarypdyr. Ondan gynanypdyr şoň. Indi diýjek bolýan şu. Size tradingin daşyndan pul gazanyň diýär. Ýagny menem goşulýan şoňa trading beýdip ýeke başyna edip boljak iş däl ol. Bolmana daşyndan bir girdeji hökmany ýagny da gerek. Ýagny täze siz bärde her gün gazanmaýaňyz. Meselem men şu gün bir сделка açypdym. Сделка ştaýdy şeýleräkdi. Nerden görkezip bilen 5 minutda. Häzir. Ştaýdy bir ýerde men ana egidil şu bölekde şunu belläýin. Edir şu bölekde men сделка giripdim. Ştaýdan giripdim, ştaýga çenli. Ondan ştaýda 12 töwerek mi nämede men сделкany yapmaly boldum, ýagny ştaýda yapdym. Näme üçin diýär habar bar diýip. 15'de mi 16'da mı näme de habar bardy. Şondan ýa men сделкany yapdym. Ýöne yapmadyk bolsam olsam tek profit derejedäki 7. 7 geçdi. Olsam öz grupamda goýupdym şunu. Ondan diýjek bolýanym, men imенно şu habar bar wagt сделка açmany halam, hatda açmaýanym da. Habar bar wagt сделка açmak ay şu teknik analizimiň işlemeýän wagtlary men bir şey сделка açmany halamaýan, açmaýanym. Şoň üçin mene habar bar wagt сделка açyp bolanok. Her wagt сделка açyp bolanok. Käbä wagtyna grafikde diňe volatilite ýok wagty ne konfirmasiýa berýär, ne entry berýär, kellesine görä düşýär, kellesine görä galýar. Näme etjegini bilmeýär. Ondan sen şu taýda girseň hem stop bolan, girmeseň girmeseň ne bolýar? Girseň hem stop bolan. Ondan şuraya geldi сделка gireseň gelmeýär. Ýa-da käbä trading etip biljek ýagdaýyň bolmaýar, psihologiýaň bolmaýar, duýgularyň bolmaýar. Duýgularyny kontrol etip bilmejek wagt mene wapşe grafikany açmaýan. Esasen ýatjak wagtym ýa-da turan wagtym wapşe сделкany açmaýan. Diýmen şeýip gen stop bolum ýadymda düşýär. Ondan şoň üçin her wagt edip boljak işte. O bir gezek girseň, goýja pluslar alyp bilen, şo pluslar bilen goýja ýaşap bilen ýöne her wagt edip boljak zatda. Myňdaşynyň hökmany ýagdaýda bir girdeji gerekli. Şoň üçin aýtjagym, tradingin daşyndan hökman bir işiniz bolsun. Hökman bir şekilde pul gazanyň. Prosana diýeli käbir yerlerde günlük 100 manata da işleýän bolsaňyz, ana 4-5 gün işleýäňizde diýen bir fon alyp bilýäňiz.
Düşündiňizmi? Her 4 ýaş şonu bir fon täzeläp bilýän, $5.000, $10.000. Onuň şo ýaly oňdaşyna bir işiňiz bolsa arkaýyn ýöretýän. Psihologiýaňyz botyrmaýan. Fon ýitirmekden gorkmaýaňyz-da. Ana aýa ýitse ýitsin zato ana 5 günlükde 5 güniň içinde alýan puly bilen ýene bir fon alyp bilýän ýaly düşünüp başlaýan. Düşündiňizmi? Şonun hökmany ýagdaýda birinji netijeden kopun. Yani pul taraplaryň, tek profit taraplaryň netije bolmadan kelýäňdi. Diňe del gaçmak taraplaryň bolsun, tejribe gazanmak taraplaryň bolsun. Ikinciden trading'iň daşyndan hökmany ýagdaýda etýän bir işiňiz bolsun. Bolly. Başlaýan aýdyp biljek zatlarym gysgaça şular. Şu 8-nji bölüm, inniki bölümim fon bardy bolar. Esasyna şu videony etmäge özüme mejbur duydum täbi. Real pul bilen işläp başlandan adamlar stop bolýar, demoda bolanokdy. Näme realda bolýar täbi. Ýöne demoda da bolýardy. Österenokdy. Täbi demoda öz pulundan çykanok, şu öz ýöne çykanok, gyzyklanamok şondan. Şoň üçin hem adamlara bapşy gyzyk kyllar. Demoda kazanyp bitirýän. Käbir adamlar demo bilen reali deň ýöretýän adamlar bar. O dünähili demoda stel kaçýar $50 belliýär. Şu $50 hakykatdan jübüsinden çykaran puly ýaly garap stel kaçýar. Hana şol dogry pikir. Dogry ýöretiş şol. Edilmeli zat şol aslında. Sebäbi demo we iň köp tejribe gazanyp biljek ýerleriň biri. O real pul ýalakda ýene şoda iň köp tejribe gazanyp biljek ýerleriň biri. Şoň üçin demony real ýalak ýöretmek, ýani hakyky pul ýalak ýöretmek size hemişe plus öle. Ondan taşgary şu esasen duýgularyňyzy kontrol edip bilmeýäňiz üçin stop bolýan köpüňiz. Meselem okuwçylarymdan birikdi. Gülýaly analizi bar, gülýaly menraýaty bar. Ýöne duýgusyny kontrol edip bilmeýän üçin ýa ente dolu ona order blogu diýmen ýa-da normal konfirmasiýa bermän girýär. Fear of missing out diýipmi, FOMO döretýär. Girýär. Ýa-da göni nämetde şu nähili сделка girdi. Ya şu stopuna bärärek çekip durýar, ýa-da aşağı tarapdan çekip durýar, stop bolmaý diýip. Onu bir aşağı güçli polny account'un likvidite ýani nolaya ýa-da take profit'a golalyş başlaýar, plus'a çykýar, ýani $10, $20, $30. Ayna take profit aşağı çekip başlaýar ýa-da şu nähili şu ýerä çykýar сделкадан. Şuraya gitýän bada. Şol siziň duýgu kontroluňyz ýa-da psihologiýa kontroluňyzdan ýa. Esasen aç gözlük olanma. Ýagny aýna men bugün $50 gazandym. Ýetenok ýene bir $50 gazanjak. O siz ýekiji сделкада 3-4 sagatyň içinde ýa-da bir güniň içinde $50 gazanyp bilmek prosto ýatan ýeriňden ýa-da oturan ýeriňden näil kymmatlydygyny düşünüp bilýärmi? Meň pikirimçe düşünüp bilen boksa ýa-da aç gözlük etýän okuwçylaryň bar göreýän käbä. Ondan şu aç gözlükden esasen daşyp durum. $50 gazanyp bilenmi? Boldy, Hudaýa şükür, elhamdülillah ýap grafikany. Sen $50 gazandym diýip ýene stel kaçsan $50 diýip grafik emme seni $50 minusa sokup goýar. Ondan wagta stel kaçmalar lekin nägeder $50 plus dedim niýe? Ondan şoň üçin özüňize belli bir trading limit belleň, belli bir stop limit belleň. Ýani gününe 2 gezek stop bolmaly ýa-da 1 gezek stop bolmaly. 2 gezek edäýin şo. 2 gezek stop bolmaly bolly. Şoň stel kaçandyk. Şoň grafikany açandyk. Gitdiň adaýlanýar, wagt geçen bir da etýän şu pul gazanmaga mejbur bolsaňyz bu işte siz ýekiji сделкада millioner bolup bilmeýäňiz. Ýekiji сделкада bolup bilýäňiz ýöne onda bara ulrak pul gerek oňa. Düşünýärmi? Bir ýekiji сделкада take profit bolandy ütgen zat ýok. Inniki näme сделкаňyzda stop bolup bilýäňiz. Bu iş var, gün size birden baýatjak işte. Ýöne dogry düşünýärsiň baýatyp biljek iş any. Şoň üçin etmeli zatymyz duýgulardan daşyp durum. Açyp bileňizden stel kaçyn. Etmeliň dedim bolly. Analiziň dedim strategiýaňyzda uyum, strategiýaňyzda bir сделка açyň bolly. Hunýa garanda ünsem bermek, kelleňizde magtmaň bir mara habar bolly. 1 sagatda gelip bilmeň işte ýarym sagatda gurulap durmuşlar.
Gysgaçaýdan şuraya ýaly. Meselem häzir men şu taýp geçse, men aslında bar şu taýdan göni buy limit goýup, ondan take profit. Take profit. Stop loss. Aslında şey diýip göni ýapsamam bolýar şu ekranda ýöne. Häzir bu order block, orta kısadysyna gelip breaker block edermi, ýa-da göni order block edip gidermi? Şonu bilip bilmän soň goýup bilemok limit. Ýogsa meňem goýasym gelýär şu. Ay boldy. Aýtjandym, aýtgaç şular. Dinleýäňiz üçin, özüňizi gösterýäňiz üçin, özüňize goşaňyz üçin sag bolun. Indiki video sonlarda bolar. Ýana o da derrew bolmar täbi şurna gatken işlem bolan üçin ýetişip bilemok köp zady. Boldy. Sag bolun. Indiki videoda görüşýänçe.